Türkmenistan'a iş kesilen 463 bendiğinin günahsı geçildi. Prezident Serdar Berdi Muhammedov'un kol çeken değişli permanı 15. aprelde devlet mitbuğutuna çap edildi. Hukuk koruyucu edaraların yol başları geçilen adımları tutsavuluktan boşadıp yakın vaxtta üye devlerine bararyalı zeruri işleri geçirmek bilen borçlandyryldy. Yerli häkimetlere tutawlyktan boşadylyan raýatlary iş bilen üçin etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň ýyry bayramçylyklaryň we möhüm senelerin öň süýrüsine türkmen kadiýet tarapynyň iş getilen adamlaryň ýüzlerçe tutawlyktan boşadylýar. Serdar Berdimuhammedow soňky bir ýylyň dowamyny gadyr gijelerini garaşsyzlyk we Bir taraplık bayramçılıklarına şu vaad etseni 2114 adamın günahını geçti. Iğlan edilen amnistiyalar Türkmenistan'ın atavavaların vesiyet eden rehimdarlık ve insan perverlik yörülgüleri hem de her bir maşkalanın Ağzı verliğini, bütövliğini pohtolondurmak tağallalar bile nesaslandırlıyar. Turkmenistan Türmü sanı boyunca dünya yurtlarının arasında öňüne korunur eýilýär. World Prison Brief näşriniň 2021-nji ýyl üçin çap edilen iň soňky hasabatyna görä, Türkmenistanda her 100.000 000 576 adam türmede saklanýar. Şol bir wagtda türme häkimetleri adamlary gorkuda saklamakda, türmelerden peydalan ýarlar. Insan hukuklaryny goraýan halkara gurumlar türkmen hökümetini adam hukuklaryny ýygyrdyrly depelemekde we ýöregi pikirli adamlary ýygyrlamakda ýaýarlar. Şeýle-de insan hukuklarynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda Türkmenistana köp zorlukly ýitirme polisiýa we türme resmileri tarapyndan gynamalar ýa-da rehimsiz bu adam kärçiliksiz çemeleşmeler, agyr bu adam ömrüne howp salýan türme şertleri, fiýat tutdaglar Kaviyetin garaşsızlığı ile bağlı bağlı olan problemler babatını Alady beýan edilýär. Nowatda güne geçişlikde siýasy matlaplar bilen tutdug edilen adamlaryň ýa-da täsir ýurt döwletleriniň türkmenistanyny iş getiren raýatlarynyň bardygy ýa-da ýokdugy aýdylmaýar. Insan hukuklaryny goraýan halkara gurumlar hususan 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny Türkmen türmelerine ençeme adamların zorluklu yitirme etmelerin pidatı bolan onay diyarlar. Bu aralıkta adattık radyosunun çeşmeleri ve haberçıları Türkmenistan'ın Türk mühküm senelerin ön sirasını ıglan edilen güneye geçmelerde paranın rol oynayan onu haber verip geliyarlar. Devlet Metbuotu'na göre Türkmenistan'ın prezidentinin yanına rayatlık ve güneye geçmek meseleleri boyunca teklifleri tayarlamak var adı yürüyü topar hareket ediyar. Bu topara dövlet Kovuptuluk Gengeşinin sekretari ve gorunmak minister begen çükün doğduyuf yol başlığı diyar. Maglumat üçin aýdylsa türkmen häkimeti türmeden boşan raýatlar bir güde üçlükde saklaýar. Günäti geçilen raýatlary iş bilen etmek ýerli häkimetlere täwsirlenýär. Ýöne adatdyň habarçylary öňkü tutdaglaryň güýç edaralary tarapyndan gara doğunu häsiýetlendirilip türli mümkinçiliklerden mahrum edilýänliklerini agarlar.